Geçiň öwrebije heleýleň! Geçiň öwrebije gyzlaň! Gerekgä bize gyz gelin! Ýogada elam ediň maňa men namysyny saklap bilmeýän idi elam ediň. Indi boldy indi türkmen siziňki indi. Kelläňizi galdyrypda gezer ýa halyňyzda ýok siziň indi. Hudaýdan ölüm dilemek haram. Walla ýogsam ölüm dilejek şuma görjekkä şu zatlary. Eşjekkä şu zatlary. Näme diýip öwlüýä Allalar heleý almany gezdiler? Ki fitne bolmasyn diýip. Eýtmäň başyňyza döneýin. Walla bille biz bir ýerde keplemäne halymyz ýok-a biziň. We sen indi gitýän ýeriňe gidibe-de gitýän jähennemiňe sen indi. Sen Halyt Nebide näme görüňiz bar siziň a? Bu nirden suw içýär bular? Nirden destur alýar bular? Bir ýohudyň etýän işi däl bu zatlar. Ýohud. O da indi musulmanlar dursun, o da musulman da türk melle. La hawle we la kuwwete illa. Heý şüje düze kowarlamaý başyňyza döneý siziň bar. Heý bir intibit etmellämi halk namysyna. We sen nirä gitjek bolýaň? Ýanyna gidip bilmeýäň gitjekde bolsa. Äkit özüň ýazyň bilen. Ozam men öjüre boldum, men büjüre boldum. A bolarsyň daý başyňyza döneýsiň, pamyk beren ot diýen biri durjakmy? Bolandan gorkma, boljakdan gork diýýär. Adyňdan gork, abraýyňdan goý, ary-namysyňyzdan gorkuň, beýtmäň muny. Siz meşguldyrsyňyz-a, Er-rijal kawwamun alan-nisa. Hudaý Taala aýtýar, men zenanany zeýif halk etdim diýýär.